salam dostlar, men Mehri kanalıma yine de hoş geldiniz. Menin bugünkü temam şeyler hakkında gürleşesim geliyor. Amerika gelenizde siz nemeler etmeli? Yani bir daşar yurda gelenizde ilk başta edilen bir datlar var da, odan şonu näde Короче, näme etmeli da? Sebebi bir täze yurda barýaňyz, täze yere barýaňyz, bir hilken habaryňyz ýok. Esasen Amerika ýaly yerlerde. O zaman elbette sizin daş töwerekdäki adamlaryňyzdan size aýdar, o nedin zat dep. Ýöne menem şu bir spisikden geçesim belli, şoby siz bileriňiz ýalda näme edip näme goýmalyny. Tak, birinjilik bilen siz kaby gelersiňiz da, yerleşersiňiz da, dersiňiz, sizin öňüňizden çykar tam tanışyňyz diýe ýeneňiz. Umumy siz geleňiz soň birinjilik bilen bir etjek zadygyny ertesi gün bir gün bilemok. Kollejiňize gidip şu ýerde registrasiýa edersiňiz. Toýst kolleja gidip siz habar beriň. Ine mene Amerikadan geldim. Osoň ine mene okuwa gatnajak zat dep şey dep habar beriň. Sebebi siz o zat Amerikaya girýäňiz bolan migrasiýadan geçýäňizde berde Amerika migrasiýasyndan osoň olur neme son уже kollej tatlarında neme habarlaşıp bilýärler ya da kollej olara habar bermeli bolar ene plan okuçymyz geldi diýip osoň eger siz kolleja bagtynda registrasiýa etmeseňiz geleniňiz habar bermeseňiz onu как бы immigrasiýa eýän siz как bir nelegal ýaly bolup görünýäňiz da immigrasiýanyň ýüzünde şonuň üçin gözüň öňünde şonuň üçin siz baryp registrasiýa edip geleniňiz zatyňyz barada aýdyň şop şolaň habar bolar ýaly. Ondan tak ikinci etmeli zadyňyzdan banka barýaňyzda bankovski şot açyň özüňize. Sebebi bankovski şot açmasaňyz berde bara durmuşyňyz biraz kynrak bolar. Nimede köp zatlar bankovski şotda edilýär berde internetden da satyn aljak bolsaňam, onsoň aýdaly aylık zat aljak bolsaňam käbir ýerde aýlyklary как бы обычно legalny yerlerde işleteň aýlygyňyz göni primoy sizin bankovski şotuňyza gitýär. Eliňizde çek zat bermekleri mümkin elbette ya da pulan berip bilerler. Ýöne в основном bankovski şot overgowdat. Osoň siz даже ладно неофициальныраак ýerde işleteňiz hem Все равно siz aýlygyňyzy toplayan puluňyzy neme ýasyň aşanda saklamaýarsyňyz şeýleme. Teýär siz öýde başga bir adamlarla keseklerle ýaşarsyňyz, komnatdaşlar ýeneler. Oňa şoň üçin puluňyzy как бы hiç kim almady ýaly hiç kim ogurlamady ýaly şonu bankovski şotda saklasaňyz özüňiz üçin gowy bolar. Bank şodam näme o da daýma student bolsaňam, turist bolsaňam açyp bolýar berde. Bar etmeli zadyňyz neme pasportyňyzy äkitýäňiz biram näme kollejdan hatyňyza gitýän, meselem student bolsaňyz da, turist bolsaňyz bolsa, o zat adyňyzy meselem elektriçistva ýa-da suw üçin töleге ýazdyrýaňyz şo ýaşaýan jaýyňyzda, osoň siziň adyňyza näme gelýär da şot gelýär bolan, ana şol şoty näme kopýasyny banka pasportyňyzda äkitip bilýäňiz, osoň olar size bankovski şot açýar. Вот, потом neme şu yaşajak şäheriňizde öwreniň indiki etmeli zadyňyz. Olam eger New York ýaly yer bolsa, meselem siz neme metrosunda adyny öwrenirsiňiz da awtobus sistemasyny, metro sistemasyny, osa New Yorkda bir gowdaty, siz metrodaky oturan şol bilet satýançylar bar, neme bilet satyp oturan butkada. Ana şonun metronyň umumy neme New York'un как бы mut kartasyny sorap bilýäňiz. Olar size mut karta berýär, eliňizde ulu karta. O ýerde metronyň liniýalary hem görünýär. Köplenç awtobusyň hem görünýär, ýa-ni не уверена, короче. Şonýaly ýöne umumy New York görünýär da, soň elbette häzirende hiç kim oňaly fiziski kartadan ulanok Google Maps ulanmaýar, soň siz hem Google Maps'y elbette ulanyp bilersiňiz. Toýst Google karta. Вот, a tak eger neme birazrak köne pikirli bolsaňyz, men ýalyrak fiziski karta halaýan bolsaňyz, onu fiziski kartadan besplatna metrodaky oturan butkalardan, metrodaky butkada oturan adamlardan alyp bilersiňiz. Tak, indiki etmeli zadyňyz elbette iş tapjak boluň. Sebebi düşünýän ilk başda iş tapmak kynrak bolýar zat, bolýar tam dokumentasiýa ele zatdan geçmeli, käwatlar tanışyň üstüne geçmeli, käwat lewra iş tapmaly bolýar. Короче, özüňiz düşünýäňiz da, men köp zat berde gürläp oturmaýan ýöne Amerikada iş tapmasaňyz aç galarsyňyz. Berde iş tapmasaňyz öýsiz galarsyňyz, bizdomly bolarsyňyz, aç galarsyňyz. Sebebi eliňizdäki pul bir hil uçup gitdi, like bir ýerde duran okşa pul var. Bu göräýme bir gazandym diýen bolan ýöne
Neme, to jest indi elimde plançam badiyan olun, şol bir ayın içinde ya uçup gitdi. Şoň üçin sizde iş tapmak gator vacip bolar. Yamam sovetu iş tapacak bolun. Хотя бы временный iş da. Потом, indi ketmeli dadınız network with people. To jest networking etmegem näme her hil adamlarla tanışıp, dostlaşıp şolary neme, şolar, no karaç tanışıp bilişin köpeltmek da. Tanış bilişin köpersen özüňizde gowy bolar. Birinciden belki diliňizde köp kömek eder. Eger öz yurdunuzdan adam tapmasaňyz, tam başga yurtlardan tapsaňyz, belki inglizçe zat gürleşip dilinizi östürersiňiz. İkinciden hem tanışyňyz kän bolsa iş zat tapmak, iş zat ütgetmegem ýa-da jaý tapmak, zat etmek aňsat dole. Sewa näçe tanışyň köp bolsa şondan sonra alýanda ey plan tam men jaý ödleýän bolan goýja jaý ba bolsa habar bersen da diýip bolsa olam belki tanışyndan sorar ýa-da iş barada sorar, belki tanışyndan, belki onuň Amerikada uzakdan bäri ýaşap gören tanışlary bardyr. Şoňa meňdeşdäkler. Garaç özüňiz bilýäňizde näçe köp adam tanasaň şonça aňsat bolar. Ondan klassdaşlaryňyz, zatlaryňyz bilen hem arkaýyn dostlaşyp zat edip ýakyndan apşatsy ediň. Sewa siziň şu dil kursuňyzda okuyan adamlar hem daşary ýurtdan gelen ol adamlaryň bu ýerde garyndaş oturandyr ýa dogan oturandyr, olsa olaram bilip oturlar bäriňiň durmuşyny, olsa belki şolaryň üstüne size jaýam tap berer, işem tap berer, her hil ýagdaý bolýar. Potom neme jaý tapjak bolun jaýym bilen melkaşda geleňizde sizde kan wybor bolmaýar. Siz şu tanışyňyz sizi haýty jaýa ýerleşdirse şol jaýda oturmaly bolýaňyzda çydap diýenýärler. Ýöne eger siz o jaýy halamasaňyz, bahasy slişkam gymmat bolsa, özüňiz bir aýratyn odadym edip bilýäňiz, aýratyn bir jaýam gözläp bilýäňiz. Lichna in New Yorkda neme odatlar online gözläp bolýar, Craigslist diýen website we şo ýerde görüp bolýar, olsaň Zillow apartments.com, olsaň ýene näme Street Easy diýip bir website we şoň men olaryň linklaryny goýuşduran. Diňe New Yorkda da o website'lar Rodica, Los Angeles'tan bütün Amerikada işleýär o website'lar. Şo ýerlerde görüp bilýäňiz. Ýöne aňarda bu bütün kwartirany arenda berýärler. Eger diňe bir komnata gözleyen olsanız, sely kwartira gözlemen, onu siz nämäni ozat edip bilýäňiz. Näme şol gazetler gözläp bilýäňiz. Berde karoçy ruska reklama diýip bir gazet we это orslaryň gazeti. O ýerde näme reklamalar berilýär, olsa adamlar zatlar bir komnatda sdawać etdiler, olsa ona медиалар типа сдаю комнату для девушки, там näçe durýa позвонить по этому номеру да дип ýadýarlar, olsa şu объявлениялар şo nämetde tap bilýäňiz. Gazetlarda tap bilýäňiz. Так что советуем вам да поменять своё жилище, eger siz halamayan olsaňyz, ýaşaýan ýeriňiz halamayan olsaňyz, ýaşaýan adamlaryňyz halamayan olsaňyz, çydamaly diýilen zat ýok, göçüp bilýäňiz, elbetde puluny töläp bilseňiz göçüp bilýäňiz da. Вот, потом näme dil öwrenin, indi ketmeli zadyňyz bilýän köp adam bärik gelýärdi, dili adam öwrenjek bolan nokta bar. Diňe iş, pul iş, şoň bilen başaray bolýar. O ýalňyşmy kadýan, kaby iş elbetde öwren wajyp zat ýöne dilem ýolary öwrenmelimi kadýan. Eger siz şu ýere gelip da şunça ýoly sökän bolsaňyz, şu ýeriň dilini öwrenmek gatwyr wajyp zatmy kadýan. Biziň meselem Amerikada bir topar türkmenler ýaşaýar da, gelinlerini atlaryny hem getirip zat edip, maşgala bolup ýaşaýar. Olaň çağlary inglizçe gaty gowulýarlar, sebäbi köp çağlar berde zatda dogulun. Ýöne en atalarlaryň inglizçe gurlaýarlar, türkmençe zat düşünýärler. Ýöne meselem näme türkmen mentalitet da beýinleri kendi ütgemedik. Şol oglanlaryň zatlaryň aýallary meselem öýünde otuy işlemende. Tam ýollaş aýtdy, türkmen ýollaşy tipa. Men näme sen işleme, sen öýde otur çağlara seret, men özüm işlerim diýe. Ol elbetde onu edip bolýar. Eger näme bolsa da indi hemme kişi şoň razylygy bolsa, почему бы нет? Eger gyýy öýde oturup işlememezlige razy bolsa, onda işlemesin, otursun, çağalaryna seresin, problema ýok. Ýöne günüdin bişir düşür öýü borkadan başgadam günde 2 sagatçyk bir wagt çagalyny tapyp kolleja gidip dil öwrense, helki aýal üçin, helki gyýy üçin özüne gowy bolar. Sebäbi arada bir kaymyndan ol biziň bir türkmen tanışymyz ýok boldy. Şu ýerde ýyzynda aýaly galdy, 2 sanam çagasy galdy da. Osaň ol aýala näme bolsa da näme işleýär eken birazrak şeýle dil zat bilýär, biraz işleýär zat etýär da. Osaň ne ýolluş ýok bolansoň ne çağlaryny arkaýyn seretip bilýär da, dili bilýär da, bilýär işläp. Ýöne häzir şu bilmedik ýagdaýynda näme etmeli helki aýal
ıydına etmelimi Türkmenistan'a ene yollaşım yoğullu karoçi men dilem bilem okda adam bilem okdip yani ama adamlardan odat etmelimi ne dileyçilik etmelimi bilem okda tak što bradram olsa onu men dine qıydılar aydam ok men oğlanlara da aytyan siz oğlanlarım başağa iştatla men düşünyan maşgalanda da bisbeçivde etmeli yöne bradrak bir İngilizce adam öğrenecek bolun bir sehel sebebi dil dilenat gerek var o sonra men gatı akmaklık dip hasavetyan haçanda siz bir daşarı yurda gelýäňiz gelen yurdunuz şeyler ufajat edeniz ok da şu yerlilerin dilini öğrenirsiniz gelen ok ete gatı bir neme bolýar da siz ol неуважение bolýar mening üçin o tupa неуважение bolýar men eger Afrika gitsem Afrikada yaşamaya karar versem men şu yerli Afrikan dilini öğrenmeye çalışırım sebebi ol bir doğru iş ete pravilna o zaman siz yeberik Amerika gelip İngiliz dilini öğrenmeyecek bolsanız onu zачем onu ne için geldiniz dinge pul üçün ete tawo не стоит dinge pul üçün takowy hrena öğrenin bradrak dilde geleniňize göre bir özüňizden bir dat yasan bir dil öğrendim diýiňde bir neme bolmagy çağlaňyzda meselem bolun çağlaňyzda sizden dil zat öğrenmän akmaklap görseňiz çağlaňyzda sizden görerde ay ene matan dil öğrenmede deyip şey dip bararken ambitsiyasy adam bolmaya o zaman siz meselem taksist olup işleseňiz sizin oğluňyz da aýtar ay men kakam İngilizçede bilen ok taksist olup işleýär menem okuwtoram soň taksist boljak diýer da neme uniwersitete da girjekkä diýer opять же taksist olmak hiç aýyp zat ýok boluvermeli taksist bolanýany her bir adam öz çağlarında uspешный birlerini görmek isleýär da biz özüm çağlamydyň bizden hem beýik bolmagyny bizden hem has neme удачливый has bir neme pullu bolmagyny isleýär şeýleme hiç kim men häzir uboşsa bolsa men öz çağamyň uboşsa bolmagyny islemerna logika nirde men näme şu dünýä çağamy uboşsa bolmak üçin indirdim da men çağamy meselem kampaniýanyň başlygy bolmak üçin indirdim da şonýaly bolmagyny isleýän üstünlük gazanmagyny isleýän şoň üçin çağlaňyzda meselem bolasyňyz ýelde bir dil zat öwrenin gaýrat edin o zaman şu İngilizce bilmeýän şu ýerde näçe ýyllap ýaşap gören adamlary görýän ol men wara gaharym melle nerwime diýär realna tak tupa şeyler akmak görýän men şol adamlary da men başlaman men bir tema ýapaýyn asla sebebi häzir men bir başlasam men durmaýan senin için bulsar короче дальше neme başarsanız водительский право aljak bolun. Водительский правоdan berde indi hökmana däl işne New York'da hökmanda потому что New York'da metro va avtobus va da mene näçe ýyllap New York'da ýaşap bara esli wagtla водительский право almadym berde. Soň ahir başga neme ştatlara da köp gedelenje başladym on водительский правonyň gerekligine bir hili göz ýetirdim. Tebe başga ştatlarda, başga şäherlerde New York'un kyýalyk publiçny transporty oňalken ösende köp ýerde maşyna gerek odan şo sebäpden menem o da pravam alım şol neme başga ştatlarda arkaýyn maşyna arýanda alyp arkaýyn bir gidesim gelýän ýere arkaýynlykça sürmek üçin o zaman şoň üçin prava başarsaňyz aljak bolun pravany almak kyn däl onun näme detallaryny internetden tap bilersiňiz nädip alýanyny tanşyňyzdan sorap bilersiňiz men o ýer nemesine girip oturmaýyn potom ýene de siziň bir etmeli zadyňyz da siz o da dedin indi siz дело в том что berde Amerikada social security number diýilen bir zat da o ýürüte bir siziň bir koduňyzda siziň bir adyňyza ýazylan bir kod spesialny social security ana şu kod bilen neme hem işe girilýär hem nalog tölenýär hem adetliýär короче o zaman siz o kody kollejiňiziň üstü bilen alyp bilýäňiz o zaman kollejiňizde ýurt tutsaňyz kollejiňiz size şonu almağa kömek eder. On soň şol social security numary alynda var neme opять же şol neme dem şoň üstü водительский право üçin social security numary hökman gerek etýän ýalňyşmasam on soň şonu aljak bolun gaty peýda size olur. O soň helki social security numary alaňyz soňam o zat State ID aljak bolun. State ID это просто identifikasyonna karta men suratyny goýaryn. Ýöne bir identifikasyonna kartçka da olan ya şo kartçka alın ya da bolmasa просто водительский право alın. То есть haýsam bolsa biri eger mende meselem öň şo state ID-im bady soň men pravamy alym bolyn meniň şo state ID-im meniň pravama öwrüldi. O zaman просто şo state ID-imi ýokary maňa täze kartçka berdiler. Hiç de ütgemedi. Şovur surat, şovur yüz, şovur detal yüzünde. Просто yokorsunda водительское право, driver's license dip ýazylydy. И всё.
Biz oňam suratını goýur. Wot şonu alyň sebäbi state ID näme üçin wajipligyny mesele aýdaýyn. Birinjiden Amerikanyň içinde o da dedi bilýäňiz. Arkaýyn putешествие dedi bilýäňiz state ID bilen. Toýst türkmen pasportyňyzy ýanyňda götürmek hökmanda. O son neme bara restoran unde barada da girseňiz ya diskotekada da girseňiz sizden köplenç 21 ýaşadyňyzmy ýaşamadyňyzmy diýip şonu soraýarlar alkogol üçin. Berde Amerikada alkogoli 21 ýaşdan soň içip bolýar, 18 ýaşdan soň içip bolanok biziňkiler ýaly. Şonuň üçin eger ýüzüňiz gözüňiz bir ady ýaşrak görünse, bara ya restorana ya diskotekada da gideňizde daja gapydan salman kalar siziň ID-ňizi görkezler. Show me your ID diýer, osaň sizem ID-ni görkezler. Şo ýerde sizin 21 ýaşdan ulluňyzy görür, şu adam sizi goýberer da gapydan goýberer. Eger sizde ID ýok bolsa, siz hemişe ýanyňyzda pasport götürmeli bolýaňyz. Olam kellarrak, sizler bir kluba gitjek bolsaňyz ýanyňyzda pasport da gitjekmi, you know, это как-то абсурд. Поэтому siz o da state ID hökmany suratda alyň şonu. Ondan soň уже näme водительский права alsaňyz, şu state ID-ňiz siziň avtomatiski водительский права ütgeýär. Ondan ýene de bir gowda state ID barada siz meselem aydaly her hili nunde dokumentatsiya işlady bolar, immigratsiýada atly şeýler, ondan bir da bir какой-то viza, green card, ýene bir da dokument beren bolsaňyz, osaň siziň aydaly nemäňiz gutoran bolsa, pasportyňyz gutoran bolsa, siziň şu state ID-ňiz sizde kak türkmen pasportyň neme yerinde birazrak ulanyp bilýäňiz da, конечно, o гражданство bolanok, state ID green card'am bolanok, ol ýöne bir ID, to есть o ýöne bir kimlik ýaly, kimlik ete Türkiýede berilýän ID kimlik diýil ýa-da. Özüňiz bilýäňiz Türkiýede koýanlar, şu etil kimlik ýaly, şu state ID Amerikanyň kimligi diýen ýaly, osaň şol neme köp ýerde sizde umum peýda bolýar da, şol neme pasport götürmesiz bolýaňyz eger state ID alsaňyz. Onsoň ýene de bir zat ýöne ýalňyşmasam 2023-nji ýyldan state ID-lere berde spesialny neme ýyldız goýýarlar ýokarsyna. Ana şo ýyldız bilen siz ýurduň içinde şu ýyldızlarda täze federalny state ID bilen ýurduň içinde aýlanyp bilýäňiz. То есть шватки bizden şwat ulanyan обычный state ID-mi diýadyr neme водительский права bilen siz 2023-nji ýyldan wrode by уже ştatlaryň arasynda samolyotda uçuş bilen prosta maşynda da neme sürbermeli, sürmäge gidibermeli isteseňiz de ýöne imенно samolyotda da uçuş bolanok. Sebäbi şol nemeleri state ID-leri, to есть kimlikleri spesialny безопасность bilen şu ýyldız takıp şoňa bir zatlar etýärler, короче, слишком очень безопасно edip федеральный немede etýärler da, федеральный уровеньde etýärler, что такое. Так что 2023-den siziň state ID-ňizden, driver's license-ňizden, to есть права по вождению, уже ya обычныsyny siz şu ýyldızlysyna ütgödüň. Ýöne ýyldızlysynam eger diňe green card'yň bolsa alyp bilýän, ýa-da şu ýerin grajdany bolsaň alyp bilýän. Обычный tam studentlara ya başga bir inostranslara zatlara ýyldızly state ID ýa-da ýyldızly водительские права beren oklar. Da. Так что şonu nam habarly bolun. 2023-nji eliňizdäki state ID bilen gezjeňizi gedip dynyň. Potom уже ya maşynda sürüp gitmeli bolýaňyz ýa-da poýda alyp gitmeli bolýaňyz. Короче, ýol biraz uzak bolýar. Şoňarak ýagdaý galanyň näme o zat Amerikadan lezzet alan bir topar puluňyz zadyňyz bar bolsa, wagtyňyz zadyňyz bolsa, elbetde başga ştatlara da syýahat etjek bolun. Diňe iş okuw diýip başagaý bolmaň. Sebäbi Amerika gaty uly ýer gaty, hedil ýer, köp görülmeli ýerleri bar. TV tam gaty owadan da neme da bir garraňyzda ýatlar ýaly bir nemeňiz bolsun da näme diýil adventure bolsun, to есть приключения bolsun da bu. Приключениňiz bolsun. Köprek gerek aýlanjak bolun, köprek zady görjek bolun sebäbi bir ýaşyňyz ulanyp biraz garrap zat edip ýa ýene etseňiz ondan soň kan beýle şansyňyz bolmaz, belki ýaş wagtyňyz wagtyňyz gowy geçirjek bolun. İş okuw olamaga wajyp bolýan ýöne käwatlar bir günlük wyhadnoýa zady oňa goňşy ştatda da
gidin, aylanıp gaydın. Avtobuslar zatlaram ardan, o zaman eger samolyoda pulunuz yok bolsa avtobusla gidin. Avtobuslar 25-dan 30 dollara da gidip bolýar beýleki ştatlara avtobusda. Так что да, şeyler ýagdaý. Ладно, onu dostlar, näme eger ýene как бы soraňyz adyňyzy kommentariýada ýazyp bilersiňiz. Täze tema hakynda ideýalaryňyz bolsa toja ýazyp bilersiňiz. Men size video çekjek bolar. Häzirlikçe bolsa men sizinle hoşlaşýan. Paka paka.